Assalamu alaykum edilişler, mehruan tomoşaçılar. Ine sizin her ayda, her heptede wagtal sabyrsızlyk bilen garaşyp tomoşa edýän ýyllygyň syratly gepleşigimiziň nowatdaky sany, täze sany size hödürleýär. Gepleşigimiziň bugunky sanynyň aýratynlygy biziň Halipa Zenan aýdymçymyz. Ilkinji Zenan mihmanymyz meşhur aýdymçy Maya Tekaýeva. Halipa hoş gördük. Hoş geldiňiz. İlki bilen çaqlygymyzy kabul edip gelýäňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowluk bolsun. Elmedama arkadaky diýarda toýlarymyzyň bede bolup durmagy sizden tüý süregimizden arzu edýär. Sag Ene Halipa gepleşigimiz biziň 3 tane kiçirek tapgyrdan ibaret. Her tapgyryň aralygynda siziň bir mahmal sesli owazyňyzyň aýdymlaryňyzy diňler. Indi gepleşigimiziň birinji tapgyry gysgaça özüň barada, siziň özüňiz barada maglumat bilmek isleýär. Siz hakda gyzyklanýan tomoşaçylarymyz bar. Siziň ýaş, zehinli şagirdleriňiz bar. Şolarym diňe sunwat ýolundan eýsem siziň durmuş ýoluňyzdan bir gysgaça gyzyklanmak isleýärler. Bir özüňiz hakda gysgaça aýdyp berýärsiňiz. Men özüm arada aýtsam, biziň maşgalymyz sunwat maşgalasy. Näme? Kakamy öwreli Tekaýew tanamayan adam ýok-da. Kakamyň näme? Beş vilayetde de şagirdi bar. No. Kakamyň ýoluny aýdýan oglanlar gatyken. Ýa-ni. Ben gowanýan, begenýan şolary. Men özüm arada aýtsam, kiçiligimden kakamyň ýalyny aýdym aýdýardym. Ýöne kakamyň öňe geçip bir aýdym aýdy. Ulu şolar ýaly mende pikir ýokdy. Kakam öz oturuşup golýar öz aramyzda. Öýdi. Bayramçylyk golýar. Ne şolarda aýtdyr ýa hiňlen nerede kol aýdýardyk. Ýöne men dogry aýtsam şol aýdym aýdarnyp bir kan pikir edemapdym. Onu siziň kiçiliginde aýdymçy bolmak hakda pikiriňiz hem ýokdy. Pikirim ýokdy. Ýöne men bilemek näme üçin aýdym sady gowy berýärdim. Sebäbi men gyýdy wagtym işe edýärdik-de. Şonda men Halipalaryň aýdymlaryny diňläp men esasy Gülşen Aljanowa batda bizde gördi. Anny gurdy bardy. Şolaň aýdymlaryny gowy berýär. Esasy Gülşen Aljanowaň aýdymlaryny gowy berýärdim. Şol telewizorda çyksa kakam sagyrýatda. Maýajan gyýdym gel ana bak üçin çykýardy. Gel gördi. Şolaň aýdymlaryny gowy berýärdim. Ýöne şu aýdym sady gowy berýände ýöne bir aýdym aýdarny men pikir edemem. Onu her çağanyň bir kiçiliginde bir durmuş ýoluny öz isleýän, arzu edýän käri bolýar. Onuň aýdymçylyk siziň çağatyňyz pikiriňizde bolmasa, bir eliş edýän wagtlaryňyz o hakda da öwrendik, goňşularyňyza gidip joraryň bilen eliş edýän ekeniňiz. Şo wagtlar siz bir ulalan soň kemala gelen soň bir haýsy käriň eýesi bolmak istediňiz? Men öz kärim oglumçylyk. Sebäbi kakam lukmançylygy, aýal maşgala, gyr maşgala, mogolumçylyk käri okutman gowy berýärdi. Bir de aýdym sadan okan diýmedi. Daşyndan, Şo zatlary gowy berýärdi. Onu şeýdim meni okatarly da şo. Siz türkmen dili edebiýaty ugrundan okapsyňyz, ýokary hujany aslında molim bolmalysyz. Ýöne durmuşyň ýoly ýene getirip sunuwada getirdi. Sunuwada. Näme biziň kanymyzda bardy. Gitjek ýerim ýok. Siz öz doganlygyňyz bilen ene Halipa Öwreli Tekaýewiň maşgalasysiz. Doganlygyňyzyň arasynda sizden başga aýdym aýdýan barmy? Özüne ul ağam var. Bayramyly Tekaýew. Bayramyly. Ol aýdýar. Onuň Kakajan Tekaýew çigim vardy. Ol aýdýardy. Onuň gaty gowsy bardy. Men aradan ýer gitdi-de. Endi siz doganlygyňyzyň arasynda üçüňiz aýdym aýdýan. Üçüňiz hem Halipa Öwreli Tekaýew kakyňyzyň ýolundan aýdýaňyz. Kakyň. Endi şu taýda gepleşigimiziň sözümiz gowy bolmady ýaly. Sizden bir aýdym aýdyp bermeňizi haýyş etsek, illeşlerimiz hem tabyrsızlyk bilen siziň aýdymlaryňyza garaşýanlar. Baş etsin.
salyp yol bilen dam seherler nazar salyp yol bilen gelmedi diýwaglamagyn dilbere alyanagyn jirwetinden dil bilen tatmady diýwaglamagyn dilbere alyanagyn jirwetinden dil bilen tatmady diýwaglamagyn dilbere uçmadı diýwaglamagyn dilbere näbitenden ince bilen gol salyp uçmadı diýwaglamagyn dilbere Şarlar gelir koşun yığanın dartyp Şarlar gelir koşun yığanın dartyp Namap gelir mutam yüzünü örtüp Gül yüzüne düşen mahmalın tartyp Öpmedi diýwaglamagyn dilbere Gül yüzüne düşen mahmalın tartyp öpmedi diýwaglamagyn dilbere Ay nefes aydır yâri sizin gözümi Kebe sar tuttum iki gözümi Uyanıptır öwürmedi yüzüni bakmadı diýwaglamagyn dilbere Uyanıptır öwürmedi yüzüni Uyanıptır öwürmedi o yüzüni bakmadı diýwaglamagyn dilbere gelmedi diýwaglamagyn dilbere uçmadı diýwaglamagyn dilbere Tagamyň lezzetini alar dahanymdan diz gitmek Aňyrsyzy adyrar ýaşda döwlet baş etmek Aňyrsyzy adyrar ýaşda döwlet baş etmek Bettil dosun yitirer, hoş til rahmet getirer Erzini yitirer o kırktan ağıp yaş etmek Erzini yitirer o kırktan ağıp yaş etmek Ay, biltesiz yalçırağı
Neçe pezedar bolayım, yatının bimar bolayım. Hoştur yağsa yar bolayıp, bir yamandan das etmek. Hoştur yağsa yar bolayıp, bir yamandan das etmek. Gütmek zahanna yaman iştir, uğru gelip boş gütmek. Bay Nuran'ı görünce Gülüstan'ın gözleri dey qaraca Gülüstan'ın gözleri, qaramak dey qaraca Gülüstan'ın gözleri. Yüzü olla ayalı, dağsılla ayalı, gülüp gelen mayalı Gülüstan'ın gözleri, gülüp gelen mayalı Gülüstan'ın gözleri. Hey ho Gülüstan'ın gözleri, ho Gülüstan'ın gözleri. Görküm göze bağlıdır, bilmen otlu çağlıdır. Ottan günden çoğludur Gülüstan'ın gözleri, ottan günden çoğludur o Gülüstan'ın gözleri. Nurdan keşfi nurana, nurdur eyra turana. Yıllardan nurana, Gülüstan'ın gözleri. Yıllardan nurana, Gülüstan'ın gözleri. Hey ho Gülüstan'ın gözleri, ho hey Gülüstan'ın gözleri. Kalpığın gülü, gözlü seru serdili. Kara kalpığın gülü, Gülüstan'ın gözleri. Kara kalpığın gülü, Gülüstan'ın gözleri. Yüzü olla ayalı, kaşırla ayalı, gülüp gelen mayalı Gülüstan'ın gözleri, gülüp gelen mayalı Gülüstan'ın gözleri. Hey ho Gülüstan'ın gözleri, ho hey Gülüstan'ın gözleri. Köp sağ olun Halipa, canınız sağ olsun. Elmi dama toylarımızın, konsertlerimizin, meden çarelerimizin bede olmanın tüysürümüzden arzu ediyat. Sağ olun. Ine aslında gepleşimizin ikinci tapqırına biz değişme sorular veriyorduk. Yönü sizin için ilkinci zenan mihmanımız bolanmamız için bir ütköderliydik. İkinci tapqırına yatlama derliydik. Ayol sana herkemin öz häsiyetine göre de soru verildi. Ine onu ikinci tapqırımda başlayat Halipa şu tayda. Nedir sizden gizleyin.
Daşa Indi- var men küçücük wagtymda hursat uğratdım daşa. Hawa. Nerden yetip durdu? Ine şu taýda siziň harplyk bayramyndaky suratyňyz klassdaşlaryňyz bilen. Ha. A klass okatyňyz. Ha. Indi Men klas kondum. şu wagtlar hakda bir ýatlak geçäýdi. Ay küçücük wagtym. Aman jahan oğlum. Meni atqa berýärdi. Klass ýolaşyňyz. Ha, klas ýolbaşymyz. Ine bu da klassdaşlaryň. Klas taşlanmaz. Näçe wagt görmedik klassdaşlaryňyz barmy arasynda? Bar. Yer köp ýolun gatnaşýar. Köpsüň. Ha. Töweleme. Ine eýsine owşurýasmyny? Ha, oğlum. İkinci surata geçýäs. Şu taýda bir zat bar. Hı. Bir surat bar. Näme suratdygyny ýadyňda düşýär, şu suraty bilýän, näme suratdygyny. Siziň joraňyz bar. Mamış diýip. Ha. El işe diýdiňiz. Ha. Şoňa goýberen toý çakylaňyz. Beýtmän ýollaşym ýadmyşýar. Ya, taýlar. Ene şu taýda. Nerden tapýarsyň bulary? Ine. Bize şu surat hakda gyzykly. Ene. Hı. Niýerde düşülen surat şu surat? Nikah öýünde düşünýär. Ha. Hı. Toyda Toyda. nikah ýerine düşülen surat. Düşünýär toýda. Düşünüp. Ya. Indi şu taýda. Ene. Şu iki surat. Gyzarlar. Ene bak suratam. Hı. Ýeke-ýekeden size görkeziп, ýatladyp, eýesine owşurýar suratlary. Ha. Bani soňrak, bilen soňrak, bilen soňrak. Şu surat. Hı. Niýerde düşülen surat şu surat? Talik wagtym sen torat. Ha, tarih wagtynda surat. Talik. Şu suratdan soňky ýerde kaçan gördüňiz siz? Men görürüm ýazmyşyn o. Niýe ýa bu datlar? Ene ýaňy öýrüňiz ýatladyňyz da, jigiňiz bardy, aýdym aýdýat diýip. Ha. Hakyksa. Siz diňe bir aýdaly molimçilik, şu türkmen dili edebiýat molimi ornan okudyňyz, şu wagt aýdym aýdýan, el işler bilen meşgullanýyňyz. Oň daşyndan siz teatrda da keşipler janlandyrdınız. Ha. Mahtumlar naky Milli Saz Drama Teatrynda. Şu wagtky öz bir eginleşiňizden aýdymçylaryň arasynda kimler bilen işleşýärdiňiz? Ya halipalardan, kim mader rejissörlerden bir ýatlak geçäýdi. Men şu ta işe baramda. Saz drama teatry gurulyp durdy. Kadiraga. Ýolbaşymyzda. Şol meni işe çağırdy. Saz drama teatrynyň açylýa başçylary, hemme başçylary ýerine ýandy. Ha. Ona şu taýda Suhan vardy. Suhan ora berdik. Oo. Suhan ora berdi. Rahmet Arnaglyzov, Mehri vardy, Tawus. Eken töweleme, Bakar Hojaýewa. Ay töweleme ara hemmemi ýygnady. Onu şu wagt aýdymçylary üýşürip Sazly drama teatr diýende sazly keşip döredip oýun görkezmeli. Hem aýdym aýtman başarmaly. Hem ýerine ýetirmeli. Bu sat kule. Ona şonu meni Atalov diýip Halipa Atalov. Halipamyz vardy şu. Şoň ýanyna ilkdi. Ýanyna ilkdi meni. Men ýüzüme şeýle boýdum, başa seretdi ata. Şu ýyl artist boljak diýdi. Benim tezin çıkarmandı. Anam, kim bagayı diýdi. Kadir ağada. Öwede tekay fan gayı diýdi. Maýa tekay we diýilýär diýdi. Ay bize diýdi, aýdymçy gerekkä, artist gerek diýdi. Ha. Olam, tıpaýçylyk etdi de. Aýdym aýdyrsa, artist anyň diýdi. Olam,
yerine getirer dedi. Kakasına söz yok dedi. Öwedeli olsa ona başka söz yok dedi. Şey diyişan yadımdan çıkanakta. Onun şeyle yüzüme seyretti de. Ağzın burnun ama dursun kadırlı şeken edin deydim. Ama atırma o tuttu. Ay tuvalime sen ödün ay oğuza yaşayan yağlar deydim. Ya ben katı değişen adam da fakir. Onu sesini çıkarmazsan bolya deydi. Aynen tamam görürsün deydi. Şeydi onun bir de İşallı. Onun bana bir oğlum keşfini veren ağa. Hiç tat verin o. Benim hıylı katı gördüm de. Bana göğün yetmedi diyenler. Takman iyiden oturup dinleyen, adam hiç tadı koşulamak. Dine ve geleceklerle malyan. Fiinlap durun ekin atağına. Men dedim, aynalar deyip restoranımız var da. Aynalar dedim, atağım bana hemşe rol veren at dedim. Siz burada attır dedim, bana vereyim. Ben dedim, bir yerine etireyim, ödüm görküdeyim, benim dedim. Belki dedim, bana oralım dedim. Böyle men son uğruna dedi. Onun täzeyle orlu, täzeyle çağlar için zadı kemper keşfinde öğretmeli. Ana ma ediyse sen şunu öğrenirsin dedi. Ben tuğulum doğumlu dedi. Böyle men dedi, öğrenir dedi. Ana ay sonra öğretti. Şu fahma aşağıdan padılar. Aşağıdan çıkmalı. Ha deyip bana aydın bilen çıkmalı. Saçımı neyine parik, neyine bilen fahna. Ana. Ay şeydi uzadı o kemper rolunu yerine getirdim. Aynı görkünmeli atağa. Ana. Repetisiya oturdu. İnni Primera çağırmalı. Ana ona şey görkünmendirim, aytmandirim aynadan. Ona geldi atağa oturdular. Serendir diyor vardı. Allah oturdu. Ay men çıkış ettim. Gördü. Görüp dur sinaptır. Benim atağın görüp kansam oynayanla. Şoňa gowy bir adam yerine gowustun mes. Kendiler tefuamı diyen yadından çıkan okta yüreğimde. Hiç sonra. Şoň için men diňe var gowda atda edip şu halipa görkü dedim eledi. Ana oturdu takına yapıldı. Ante kayba berik geleniydi bana. Oturdu ona takma. Benim korkkanına. Tutsun basılıyor da halifa da. Hay ben bir yerine oran değerlerin yerine. Ne bana burada attı yer işten kovaysa men ne? Yerda fikir ediyor. Ay bardım. Aynalarım par diye. Bardım ya. Sen o ideydi. İyi oturan olup dedi. Fereden olup gepegörün koşulma. Hazır sen kellezine burada atlar yazı iyi bir şeyler oturan. Ne kadar o dedi. Mama. Benim halife ne hayal göğünü yetti mi diyen. Gülyanlıydı. İnni senin ahpamıkta bet niyet kemperin rolunu oynayacaktı da bana. Benim neymişsin men karakterim şeyleri öğretmediydim. Bana neymişsin dedim. Ervedir rol veriyanız dedim. Keş veriyanız bana dedim. Adam sılığı adamlar dedi. Şu atır satır rol yerine getirse dedi. Şu hakikati söyleyenler dedi. Şimdi şurada gördüm ben dedim bana. Ondan şeydi, akpamıkta bir net kemper olur. Akpamık, şu oğlan var ya, oğlanlarının kesin. Ne ya, okun ya, nasıl yara? Men ayırıyan. Asyalar, men ayırıvetin, rolla. Ağır men dedim, ay bolmaya, men dedim, rol oyunu, halk men halamaz dedim. Sebebi ödüm, görüyor da şimdi kinolarda dedim. O, yeri dur, sonra adam sonra kovdu ya da sonra. Durmuştu. Yuvaş adamlara aktrisasyonlar rol veriyor. Sonra onun kadirağı düşündürttü. Burada da neydi? Dışarıda dedi, Bahar Hoca da var dedi. Erve rol vermer olsa dedi. Bahar Hoca vermeliydi. Karakter ervesin diyedi. Gülüyor. Onun mene bet niyet kemper etti. Bahar Hoca'nın hoş niyetli kemper. Dine dara şeydi başka da dedi ne oldu? Dine sana arıyor dedi. Yine şeydi psolar yağdattır burk geçti. Ondan şahsinem garipti. Yine kan keşfini verdi. Lale birine darı var. Yine kesi oldu. Ana. Be. Bulur neyden yetip? Şahsinem garip Saadet San'dan.
Şasenemin enekesi boldu. Tamam. Nur Hudaýoğlu bardy. Ondan Mehri. Hemmemiz şuýda şu roly ýerine ýetiremde. Nähil bolýar. Garyp öldü diýip habar geldi. Şonu Läle men Mehri 3 bolup aýdyp şu garyby wasp etmeliler şu. Tamam. Şonu men şuýda bir aýdasym bilen dilmem baran hakda bilen şu jigim kakajanyň aýrylan wagtydy. Olam üstüne Olam men şu rolyny men germe halby koýnamalylygy bilen men ýokda jigim aýrylan gitdim. Halbuki men maýan ýerine oýnaýyn, rolyny ýerine ýetiräýin diýse, ata diýipdir, ýok maýan öz ýerine ýetirer diýipdir. Özi geler. Ondan şu bir bulan taklawyny hemme artistler onlara şu taýdy. Özeri ýetirdi, tomoşaçylar barmy? Tomoş barlyna otyrlar hemmesi. Indi menem mara şu taýdy aglamaly rolumda. Aglap garyp ýok öldü diýip habar gelende aglap aýtmaly rolumda. Şu taýda şeýle bir aglap aýdyp durun men özüm bilemek. Sebäbi şu jigim aýrylan wagty menem näme ýedesin tawuk gelip başlamaly aýtaram men öz kärim de näme etsek. Şu taýda şu şeýle bir aýdyp durun, şeýle bir obraza girip durun aglap. Men özüm bilemek şu zatlary. Sahna ýapyp şoňa ata aga ýene geldi de gujaklap sawal gydım diýdi. Sen şeýle ýerine ýetirdiň şu roly ýerine düşdi diýdi. Oň sebäbini men bilýän diýdi. Sen bu mat ýüregiň yaraly diýdi. Ýöne obraza girip şeýle gowy hakyky roly girdiň keşfe döretdiň diýdi. Bolmaly ýaly. Şeýle etdiň diýip sawalsa köp sawal gydım diýip hiç ýadymdan çykanokdan şeý diýene. Şol bir keşip janlanyrjak bolsaň, olam şolar ýa sebäbi gawat gelse, hem ýatlaýan, hem keşiň hem ýerine düşýär. Şu surat hakdaýdy. Bu suratdan şu şasenem garyp destandan gözelewedi Kenid. Kenid keşfinde öpdi. Menim eneki. Şonda şu suratyny. Ne bakalım kabul. Bayramaly. Konsertde mi? Konsertde. Ne bu? Ortaçkan ýa Türkmenistan halk artisti bulan şu şadenimiň ejetini rolyny ýerine ýetiripdi. Ene Halife ölen berdi. Ne Halife jeren durdy. Hemişe meni gowy berýärdi. Ene şu taýda ýene bir surat bar, şu wagtda daýdyp berdi. Ne bularym Halifeler Kerim Urvanaliyev, Nur Hudaýoğlu, Tawsan Amradow, Rahmet Arnaliyev. Hemme şu teatr işgärleri da. Teatrda bileýişlenji kardeşlerim, hormatym uly men bulara. Beren gylykly gurulmagyň üçin köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Ine şu wagt iýleşlerimiz esasan sizi öň aýdymçy hökmünde tanýady. Şu wagt ýaş nesil. Şu wagtky ýani täze aýdym saz ýoluna başlanlar aýdymçy hökmünde. Ine şolaryň köpsine şu wagt siziň durmuş ýollaryňyzdan biraz maglumat özüňiz berdiňiz. Diňe bir aýdymçy däl, eýsem aktrisa hökmünde de janlandyran keşpleňe aýtdyňyz. Janyňyz sag bolsun. Görjeňiz gowluk bolsun. Sag bolun. Elmedama gowy günler ýaranyňyz bolsun. Gepleşigimiň şu ýerinde de sizden bir aýdym haýyş etsek mümkin bolsa. Başlasyn. Girdim bardır diyarımdan dövrümden. Girdim bardır diyarımdan dövrümden. Hayır hayzi, ınsaf hayzo bilinmez. Zalimlerin cefasından cevrinden ol, cevrinden ıslah.
kayzim argayro bilinmeden Zöhvetine hak kelamın söylen yok Zöhvetine hak kelamın söylen yok Meclisine bir nesihat ilan yok Halal haydi haram haydi saylan yok Saylan yok Tut kaysıdır ziyan haydi bilinmeden Ayalında uyutlaydı şerim yok, şerim yok Edep gayzi, ikram gayzi bilinmeden Maltım gülü, can mihmanlar gövreleş Maltım gülü, can mihmanlar Yaşa dost köp, yaman bolsan yok kardeş Beğendi baş ayaktır, ayak baş ayak baş Dost haysıdır, düşman gayrı bilinmeden Baş ayaktır, ayak baş ayak baş Dost haysıdır, düşman gayrı bilinmeden Bolmaz kurtun dile gitme her namardan Boyna kardeş bolmaz kurtun dile gitme her namardan Tevelince uçitten Tevelince uçitten Hark yeter ziyan yetmezmiş Hark yeter ziyan yetmezmiş Aşıklar terk zanettin hay Ve yazın rovan ettin Koç yigitler ılzan ettin Ilzan reyhan etmezmiş Ilzan reyhan etmezmiş Maltım gülü galım derde işin düşmedin namarda Maltım gülü galım derde işin düşmedin namarda Kıyamet günü zamarda Kıyamet günü zamarda Doğruluktan ziyan yetmezmiş Doğruluktan ziyan yetmezmiş
Basa yolu işte şenni hay Dostundan diyan etmedimiz Basa yolu işte şenni hay Dostundan diyan etmedimiz Dostundan diyan etmedimiz Anlamadılar amuhası ne bilsin Bir tane var çakırçen Gedemden Bu da koryan sini pisi ne bilsin Ne bilsin ne bilsin Yamana yağsız yokmalı taşlanır Allah'ın erin oylanması güçlenir Git yalın toprağa versen Hoşlanır Toprağı tavağı tazı ne bilsin Ne bilsin ne bilsin Hak sözü tinverin yoktur gel yoktur Bir gözünü değmesen karadır aktır gel aktır Kör fakir kümüşümüzü ne bilsin ne bilsin Kör fakir kümüşümüzü ne bilsin ne bilsin ne bilsin Köp sağ olun Halipa. Canınız sağ olsun. Sağ olun size. Ene size bir tüngçe çayını koyup bereyim. Ene 3-nji tapyrny esasy şol bir sunuat ýoluny değişdi sorulmamız var. Bir adajyk mümkin bolsa. Ene siz şu wagt hakyňyz Halipa özel tekaýfyň ýolundan aýdýan. Şu wagt bir näçe ýaş aýdymçylarym biziň milli aýdymlarymyz aýdýan aýdymçylarym Halipanyň aýdymlaryny aýdýarlar. Indi Halipaň öz döwrüne aýtman, aýdynyp goýan aýdymlary bolýar-da, her aýdymçyň ilk taýynyp goýup, indi şonu bir aýdýan aýdymlary ne şu wagt siz aýdýan aýdymlaryňyz barmy?
Hawa. Kakımın doğru maysam köp aydım depterleri mesela menne. Ha. Esas arxiva ağam bayram elidi. Düyü. Yani şu yazılan aydımdan köp görür işleme yetişmedi aydımlarını men çıkardım. Zap etdim. Şolun içinden Maňa ferhoş diýmelälemden aýdym. Şol kakam uruşun sazyn men dogry maýsam nähir saza döreden bilemap. Ýöne aýdym depteriň içinde bar eken. Ha, aýdym sözü var eken. Sözü bar eken. Sazy anyň sözü berdi nazar Hudaý nazary mümkin. Ondan ölsün nähili hiňden ender görgüli ýöne bilemek. Ýöne men şol aýdym gowy görüp ödüm alyp şoňa ödüm heňe geçirip şol aýdymyň sazy men ödümki. Ha. Sedim näme halipamy berdi nazar Hudaý nazary mümkin. Şol aýdym gaty gowy ýörgül aýdym bolly şol aýdym bilen men tanalym diýsem ýalňyşamakda. Düşündüm. Onu diýmek Maýa Tekayewanyň Maýa Tekayewe bolmaklygyna şol aýdym sebäp boldy. Sebäp boldy. Inni sizden bir haýyş etsek, şol aýdymdan bir wendini bize hiňmen beräýsäň, mümkin bolsa oturan ýerine. Gizem bolsa uçup gelin, meni küýsäbüýmelälem. Çekdi bahar garawma, zayıp bir gaýmalälem. Çekdi bahar garawma, zayıp bir gaýmalälem. Senin bahar bilendin duş, kolları girdi pedenaş. Senin bahar bilendin duş, kolları girdi pedenaş. Tevi atın ödü serhoş, maňa serhoş diýmelälem. Tevi atın ödü serhoş, maňa serhoş diýmelälem. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. Indi siz kakaňyzyň ýolundan aýdýaňyz. Sizde bir aýdyma da başlaňyzdan soň başga ýollardan bir aýdyp görenler wagtyňyz boldymy? Aýdym şu bolsaň näme hemme ýolama aýtmaly. Ha, başarmaly. Men kakam ýasady kakamyň ýoly. Ýöne şeýle bir aýdasym gelýär. Öwel Tekaýewiň ýolundan gylmaşgyrdan ilkinji men. Aýdan. Şu madysylym men aýdýan ýok. Elhamdülillah. Sağ olun. Sizden bir daha haýyş etsek bolarmy? Indi halipa kakaňyz Öwel Tekaýew hakynda biz kiçiräjik bir rol edesimiz gelýär. Ömür dörjülük hakynda ýaşan ýer barada. Onuň bir näçe aýdymçylaryň ýatlama aýdanlary bar. Sizin öz ýatlama aýdymlaryňyzdan bar. Şolaryň hemmesini jemläp bir halipa hakynda çykarsak bir indi gepleşigimizden indi sanlaryna ýörüýte şoň üçin rol etsek bolarmy? Gaty pikir. Sebäbi men özüme köp dinleýijilerim öýlerim aýtdylar da. Şu özüň barada, kakaň barada. Ýa-da şu bir gepleşik edip bir şol çykaryp ýatlysaňyz gowy diýen adam gatykany boldy. Sağ olun. Biz şu gepleşigimizin prodüseri bar, yeketek.com internet portalynyň admini Ferhat Töre bilen maslahat etdik. İki tane halipa barada edelidik. Şonuň biri Saba Artyk, berekli Öwel Tekaýew. Şol iki hakynda biz rol edesimiz gelýär. Indi şonu ilki sizden soralydyk, eger mümkin bolsa. Gidip öz öýüne, öz ýaşan ýerine, öz owazyna rol etsek mümkin bolsa. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun, gözüňiz gowluk bolsun. Elmedama diňe bir sunat ýolunda da däl, durmuş ýolunda da uly üstünlikler ýaraňyz bolsun. Indi gepleşigimiziň bir ahyryna bir aýdym aýdyp berseňiz, sizden hoşal bolardyk.
saçana Kunçulur güllür açana Durmalar dağa uçana Hoşuvadım yatla beni Durmalar dağa uçana Hoşuvadım yatla beni Yaltıyalım yatla beni Seynedin de tirvillere Yaltıyalım yatla beni
Çıtırınca taşlarım beni sus yeder o, sus yeder. Kıyar yürekleriyle taz eder. Kavakların badam bilen bez eder o, bez eder. Dodakların bal bile yar bal bile. Kavakların badam bile bez eder o, bez eder. Dodakların bal bile yar bal bile. Sesin minzer bil bile yar bil bile. Durmuşumu kursan söyle, gönlüm senin soğar mıka? Durmuşumu kursan söyle, gönlüm senin soğar mıka? Özün bana sorsan söyle, gönlüm senin soğar mıka? Özün bana sorsan söyle, gönlüm senin soğar mıka? Sen gül börküne, gül verip sen güldür kına. Şadırıp sen gül börküne, aramıştım men aklıma. Gönlüm senden soğar mıka? Aramıştım men aklıma. Gönlüm senden soğar mıka? Kalbimde sen kümüş yari, yaktı saçtın ömür yolu. Kalbimde sen kümüş yalı, yaktı saçtın ömür yolu. Söyür olsam Yakup yalı, gönlüm senden soğar mıka? Söyür olsam Yakup yalı, gönlüm senden soğar mıka? Juan ömrüm sağ içir, yürü ahır sırrın
Şad eyledim şadlılansam, bağıt verdim bağlısansam. Şad eyledim şadlılansam, bağıt verdim bağlısansam. Başlaydı yansam kıydım, gönlüm senin soğar muka. Başlaydı yansam kıydım, gönlüm senin soğar muka. Gönlüm senin soğar muka, yürek senin soğar muka. Gönlüm senin soğar muka, yürek senin soğar muka. Senin deninde 9 yıllar öten kayda vatan tuttun ağam ağdırla. Kaydolanmaz manzariyetin giden nerede vatan tuttun kardeş ağdırla. Dağı ardım aydıp tuttum havarını, lan oluptur tildiğime gavarım. Hayat nedir nedir senin kararın? Kayda vatan tuttun doğunmadınla. Senin nereden tapayım ben seni, gözlep tapayım ben seni. Ağdırla doğum senin nereden tapayım ben seni, kaydan tapayım ben seni. Derdisine kaytardı ağlarım. Hayat bolu vatanın yüyün ağlarına. Nerede vatan tuttun ağam ağdırla. Senin nereden tapayım ben seni, kaydan tapayım ben seni. Ağdırla doğum senin nereden tapayım ben seni, gözlep tapayım ben seni. Baştan gittin bütün beni ben yat olup.
da zavdullah Avdullah ağam seni nereden tapayım men seni kaydan tapayım men seni Avdullah doğun seni nereden gözleyim seni kaydan tapayım men seni Köp sağ olun Halipa. Çay sizin için. Sağ olun. Canınız sağ olsun. Halipa gepleşigimizem soňuna geldi. İlki bilen gepleşigimizin şakyryny ýaňam aýtdyk, kabul edip geldiňiz. Sözümizi ýykmadyňyz. Sağ olun. Canınız sağ olsun. Görjüňiz gowluk bolsun. Aslynda aýtsak Mehriban iýleşler Halipa çakylyk uradymyza edeli şu gün 6 ay boldy. Yarım doglan gün nisegem bolýar. Şu gün gepleşigimiň sanlaryna Halipa wagt tapyp geldi. Nesibeli günü var eken. İlki Halipaň özüne zenanlaryň arasynda ýazmak isledik. Şoň üçin biraz garaşmaly bolduk. Şoň üçin ýöne göwnümizi ýykmady, sözümizi ýykmady, geldi. Sağ olun, canınız sağ olsun. Size de sağ olsun aýdasym eýle. Sağ olun. Hormatlap, syýlap çağıryňyz üçin. Sağ olun. Hemişe diýen işlerini dogry bolsun. Allah'tan şoğully geçsin. Şeýle bolsun. Sağ olun. Edidilleşler, Mehriban watandaşlar. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadamy saýasyna, gün saýyn öňe barýan Türkmenistan diýarymyzda toýdur bayramlarymyzyň bezegleri, janlarymyz sag bolmagyny, elmi dama güler ýüzüňiziň solmasyny arzu edýär. Gahrman arkadamyň belent başy aman bolsun, tutýan tutumly işleri elmi dama rowaşlyklara weslensin. Hormatly arkadamyza jan saglyk, uzak ömür biziň Halipamız bolupdyr. Tutýan işler Allah'tan rowaç bolsun, jany sag bolsun, başy dik bolsun. Şonu diýşärlen şeýle gadyryny bilýärdi. Allah'tan ömrü uzak bolsun. Menem arkadamyz wasp edip täze getirdim. Şol aýdym sowga etýär. Baş üstüne Halipa. Sağ olun. Bollum bide basol bollum